Un qalmany yer tapmaly. Diňe gelýär, biraz işlägem göreli. Söýge muhtaç diýdi. Menim razık typyla diýdi, menen bolýa diýdim. Hükmä birden çykmalar bilýärmi? Biriniň ýeri öýdýän bara. Mene girdim, sonra andaýatman. Menem çadyr ýyklarym ulan diýdi. Yatıpdan geçtim. Yes. Salam dostlar. Neyme de otur bu deyip verdiğini öyle çekerden. Birden turdum. Son BlaBlaCar oturdum. Birden turup son birden näçe gün bäri İstanbuldan Zonguldak şäherine gideýin diýip gördüm. Aňarda tanşyma hem Aňaryny görer, aýlanar hem tanşymam duş gaýdaryna diýip şeydi plan edip gördüm. Soň seyretdim. Bir maşina var eken BlaBlaCar'dan. Saat 10:30'da ýöreýän eken. Saat seyretdim, saatym 11. Ay göni tapır tupur dağıtlam ýygnaşdyrdım. Çykdym. Soň jaňa diýen şunýar biraz gijirak barýan, biraz gijirak gidip bilerdim diýdim. Olam bolýa 14-15 bolar, menem bolar diýdim. Ýöne men şol 14-15-i 13-15 diýip pikir edipdir. Soňra göni ylgap dağıdyp derläp geldim. Zat jaňat maňa nerede diýip olam 14-15. 14-15 diýip aýtdyga diýdi. Sagat seyretdim men sagat o bir sagat bar eken 10-15. Soň menen şu wagtda edip garaşyp göreli. Etiýeden Zonguldak şäherine, Zonguldak şäheriniň Eregli şäherçesi bar. Soňa barýar. Emme BlaBlaCar näme öňem aýdyp möýdýän, ýene bir ýerde aýdaýyn. BlaBlaCar meselem men bir maşynam bar we men İstanbuldan ýa-da tapawdy ýok bir şäherden başga bir şähere gidýän we ýanym boş. Soň men ýazýan şunýaly ýanym boş, plança kişini akdyp bilýän, plança baha. Ve bakarlarım 10 ýyl gymmatlar. Ýöne bu gedek men tutanım 60 TL. Saýtda 36 TL diýip durar eken. Soň jaňlaşamda da soňa ony göni özi taýlaya o bahany adam saýtyny özi taýlaya. Men bakam 60 TL diýdi. Ay menen bolýar diýdim. Täze İstanbuldan awtobus bilen gitsek bolsa 100 TL'ni geçmeliler. Hem maşyn çalyp barýan. Boğullu. Şimdi benim şunyalı matımı yazdım. Yolun kıracağına şey deyip hem lazım tayın sumkam bir saat karışmalı. Bu arada yolumuz açık olsun, netip olsa o şehirden hem videolar, videolar çekecek olur. Havarlaşar. Buraya gelenler Suat Zonguldak şäheriniň Eregli şäherçesine gidecek şäher. İlat tany 175 000 töwerek. Şu taraplar aslında merkez taraplar. Bärtem şeýle deňiz bar. Deňiz kenarken birazcık deňiň howasyny alaýyn diýip deňiz kenaryna barýan şu an biraz ýörer diýinçeler maşyna oturup ýadydım. Bu adamken merkez taraplar biraz adam köp ýany. Ortalama alanda kän adam ýok. Tanşymam bärdak tanşymam gyýdy maşgara bolan soň bäriň bir howasynda ýaşaýan eken. O tarafa awtobuslar zatlaryň belli bir wagt işleýän eken, soň üçin gelip bilmedi. Tağdan biraz gijirak boldy. Erti görsellik koyduk. Bähna odanca bereken. Soň Eregli hakyna aýdanda bärde demir we polat fabrikasy bar eken, soňuna meşhur eken. Diňe şol demir we polat fabrikasynda 10 000dan köp işler işleýän eken.
Rahatına bakayım. Şöyle uduyun gidiyor. Mira doğruyor hala. Bun kalmanı yer tapmalı. Yanında çadırma ba. Hudaya şükür. Hemme de ba. Ay bir yeri kurarsa aslında Türkiye'de her yeri kurduran kal çadırı. Şoň üçin belli yerlere kurmalı. Ya da kan aksam kan teretmelerin bir parkın ladyna kurar. Biram ýaňy hatta gelýär İstanbuldan gelýärkem şoför aýtdy. Gurup bolýan yerler bar eken adyny aýtdy. Bolmasa bärin biraz aýlanyp soň aňyry geçerin. Ertirem netip bolsa beýleki tanış bilen görüşer. Göreli. Biraz üýtgeşik gortun diýdim İstanbuldan çykdym. Başga şähere. Kellen adin zalyara yani İstanbul'dan çıkkan olan gün belli bolýar da. Onda biraz aýlanaýyn men. Habarlaşyp durarys. Ýalňyzy bärde otyrdım, soň biri geldi. Süýge muhtaç diýdi. Menim razyk typyla diýdi, men hem bolýar diýdim. Soňra tanıştyrayyn. Birden geldi arkamdan. Yaman goýuja gördüm ama. Adyň näme sen? Tanam bolýam kamera diýip. Ha? Aýtdy adyňy. Yaman goýuja garam. Menem şey diýip diýin sar batýaryn. Biraz ýatypdyryn, ýarym saatda. Dostum tapdym. Ha, goňurja. Bolýar. Bundan soň sen adyň goňurja bolýam. Goňurja. Ha. Arassaja öden bir ýeriniň köýdän bir bärdine boğadyna zady bar bolýan. Benim enta binzer otur. Soň ya bärde ýa soradym. Çadyr gurmak gadagan eken. Şu tarapda gursam bormy? Akşam diýdim bolýan. Bir zat diýerler diýdi. Bilemok. Aňyr tarapda, arky tarapda awtobus zatlary bar, duralgylary bar. Şoň bilen aňyrda zat bir pляж bar eken, pляж ýeri. Şo takydan gaty gitdi. Men birazjyk goňurja bilen gürüňde solaýyn. Ha? Seýna? Murat diýjekmi? Barın havalasar. Dostlar, yüzüme görünýän däldir bolýan. Şu awtobusdan düşdüm. Köse ağzı diýen bir ýerik barýan. Aňyrda çadyr gurmana ruhsat berýän ekenler, ödem yaman owadan diýip öwüp goýberdiler. Ýalňyz aňyrda deňiň ýanyna oturýarkam, couchsurfing'a girdim. Burdan biri daha diýerdir. Request diýerdir. Soň men hem kabul etdim. Soň oňlan oladan görüşdük. Olam özi İzmirde okuyan eken, bärik garnaşlaryna gelipdir. Yaman gowaglan eken, ana kömek etdi. Şuňa bärin görkezde awtobus, haýt awtobusyň gidýändan awtobusy selli getirdi. Soň akşama nahararlyk pulunu törejek bolýan, töretmedi de. Aýtyn mihman zat diýip. Gatly gowaglan eken, sag bolsun. Suat ýörap bar, äserde 5-6 minut ýöremeli de awtobusdan düşüp göreli. Bugun akşama ista görkezdim, mernýana netip bolsa erti ýerden görkezlerin. Näkeli? Baran aňryk baram. Radar açar. Mene gelendir. Çadyrmy gurdum. Eskimi çalıştım, karnım doyurdum. Tamam, yalnızca yiyip dursun.
Men şu an yerime geçtim, yatmakçı. Metiveden erte yerden turup hava basar. Bäärde men tä garan korontan menen nirälinen bilemok. Öyle porta çadıra var eken. Edil yalnız asmada kurdular yalnız sadır. Yatıp kurulsa koron tesimden. Onna netiveden erte yerden çık. Täze güne täze energiýa bilen başlar. Sağ ol. Şu an dağdan yaman şemanla benim çadırı yıklarım kan deyip yatıp bundan geçtim. Buram edil dengde yakayım ondan sonra ervet şeman oldu. Şu an biraz qoğulaştı, kevat birden dağıdık gidiyor. Bolsa da var sadır berk. Yıkılmancık dur. Kevat birazcık yatlaran yana korup gidiyor. Komşularım yatmak koyun. Olurum korkutuyorum yani. Ey. Vallahi ben son aydayım dedim ben. Son için çadırda kuranıldı. Birazcık. Şemal değerlirak yerde vursan kalkıp olur. Vallahi yiyeceğim rahatlar. Dostlar, emmeğinin erterine hayırlı olsun. Ne bugüne de başladık netiveden, täze güç bilen, täze energiýa bilen. Durdum, yuwundum, dağıttım. Akşama da oradan yattık ayvara, yaman ervet şemar boldy. Orada çadıra da bolma durdu, tank ýalap bolup. Käwat biraz dağıttı, teňtelep aldy ýana gowy. Menem şu an çadırymyň altına sağ tarapda ýokaryp çykdym. Birazcık bäherlerini göreýin diýip, size de görkedeýin. Mana aňarda dağ bar eken. Şeýle bärsem biriniň ýeri öýdýän bar. Mene girdim, sonra da etmem. Bärde oturlýan eken. Aksam görýärmi? Şeýdi, maskaraň bilen, töýgüljegiň bilen oturmana betýär. Hiç kim ýok. Ne bärde biriniň galýan ýerimi nämen bilemok. Motor edip gidipdirler. Bärdim şuny atynda ýapaken. Ay men şeý diýip aşyp aňyrdan şeýle geldim, aşyp bärik geldim. Şunyany. Bärde maşgalalar otýar. Men bärimde 3 tanak çadyr bar, menkem hany görýän tiňizler. Akça Tayland duranlar işlerine. Tubra eken, mene girmedim men tak. Şeýle çadyr aňyrdaklaram pullu çadyrlar, öýden ullukkan çadyrlar bar eken. Arka tarafymdan şeýle dağ. Yani. Gatgowy. Menem näme plan bar? O gyýtançym bar diýdim ha. Olar öýüne çağırdy meni. Erterlige, ýana tağa diýýäm, näçe boldy. Pikre geçti. Aňyrlarym bilemok kaçan bararym. Enne men häzir bärden biraz aýlanjak, soň merkeze gitsek awtobus bilen. Merkezden hem Olon Owasyna awtobus bilen. Onu aňyryk näçelere bararym bilemok. Şoňra hereket etmeli. Biraz oturaýyn, bäriň keyfini çykaraýyn. O ýereken bärik aslında maskaraňdan da dost olanlar bilen, tanışlar bilen gelmäne. Bir gün ýatyp gitsen oýla. Deňdem
arasdaken bärlere şunja 30 saat barken ýöne aňyr taraplar arasda. Onu habarlaşar. Özünde goýja seredin. Dostlar. Hökmän bir daha çykmara bilýärmi? Sadyrymda adymy ýygnaşdyryp gidip barýardym bir tarapdan örtüjegim ýok. Benim niýede kadet sumkamda adym görýän ýok. Soň ýadyma düşdi. Düýün gizi gelemde sadyrymyň iç tarabyndan ýokarjagyna atyp goýupdym. Soň ýygnamda şunun içinden gidem bolmalylar şu an. Eger yerden turup şey kakıştırdım sadyrym ýokary galdyryp eger gaçmadyp bolsa şunun içinde bolmaly. Menem gidip barýakam ýadyma düşdi. Bilýäňiz örtüjek bolmasa bärde 900 TL straf. Ben de şu an açıp görecek olatıyorum. Şunun içinden gittim mesela. Yerde o da örtüceğim. Kaçsam orada var ha. Ha? Elveri. Kaçma anlamına. Yes. Şu an yitiren pulum tapanyalık beğendim. Ah. Bolýar entem awtobusda da menen wagtym ýadyma düşsem ordan ama. Aňada da tak girmeli. Wagtym ýadyma düşdi. Menem yürüdüm. Haýdysym ýarak. Awtobus bilen merkez taraba. Ondan sonra ýoş-ýoş mehmançylyga. Barana habarlaşar. Dostlar, bir de ovada. Şu an her kim mehmançylyga çağırdylar diýipdim ha. Geldik, nahar edik, taat ettik. Daha ortalar gowy nahary sırtdyrlar. O tarapdan alıp bilmedim sebäbi ilginç bolandan. Maskara bolandan, birat butonjaň. Soň üçin almadym. Şu daşarda aýlanyp 4 ýyşyp bärde santral var eken, şu tarapda elektrik santraly gurulyp ötýär şu wagt. Bulan bärde köl. Şu tarap aşagam santral, ýa-da aňyrdan öňünden görkelerin onam. Yaman gowy howa, atobus var, teýlet barýar. Bugün bärde galmakçy. Ertirem fındık. Ertir bulan millekler var eken. Şatak hava taplamana gitmekçi. Birazam işler görüldü. Öyle bitledim. Menem gideýin diýipler. Aňardan barlar görýän. Birinjide gitsek bolýan göreli. Bärde şeýle dağlyk. Bär bulan owasy, şoň aňarsy bir owa, o bärlerdiň owa gidjek. Ýaşaýan owalary ilaty 250-300 kişiken. Diňe. Alaç herkim bir ýerini tanaýar. Ýanky elektrik santraly ýanam şol aňyr tarapy kölli, bärdem şu wagt gurulyp oturan elektrik santraly. Şeýle aňyrdan. Ana bärden görünýändir. Bärem owaň etat halky şo Hoz, soň Mekke jogan zat ýygnap geçinýän ekenler. Köpsem aňa tarapda, merkez tarapda demir polat fabrikada işleýän ekenler. Gyşda näme diýäňiz dedim, gyşda Kanada eden ekenler, ýat ýagyşda. Etaty şo Tomsda. Näme aýdyp bolar?
Son ýaly tuğlama ýa-ni mihman bolan ýerimde mamasy, babasy var. Garryja ikisem 80 ýaşlaryna tuğlama. Şolar hoýdyna ýygýan ekenlerden. Son ýaly owan adamlar da özlerem on ýaly ýaşam, on ýaly ulurlar. O gürleýärler. Buloklary biraz agyrar, kenýany eşitýärler. Şo bulan zatlarym, melleklerim şo dagyň, şo aňyrky dagyň aňyr taraby eken. Ertir netip bolsa aňyryk hoýdyk mana gitmekçi. Diňe gelýär, biraz işlärim göreli. Köpden beri agyr işemedik göremek bar. Dostlar şu wagt bir garnaşlaryna geldik, gelýär. Bärt owalansaň erki bir-birini tanýar, köpsem garnaş. Köp garnaşlarym bärde eken. Bulam Mekke'de adetler guratmany goýupdyrlar. Bärde mine hoda gaçlary. O durmuşy da. Bu meselem 3 etaje ýöne hemmeti we masgalary. Okula geçen sene bekliyor oğlum da anasını okuldan çıkarmamış. İşte bärde tawuklar we jüjeler we Alasın değil. Olur okula edip anası. şer owa gelende yaman bir hel bolýan ta özüm kiçik wagtym owa diýetsem taň. Sen takdimi? 12 ýaşymdan soň şahara geçdim de owany gatwa görýän. Bu hoda gaçlar diýänmem. Türkmenistana hodalarny bizde fındık da türkçesi fındık. Türkmençetna näme diýilýär bilemek ýöne. Şoň üçin hoda diýip goýardym erti görkezler üçin ýa ketjek. Fındık diýip ýazsaňa çykar. Şan ýaly. Dem oturmagyň biraz anlaryna oturaýyn. Habarlaşar.